Dinsiz ketdi bir ağam, dinsiz ketdi. Bir ret azan şakırmay, ünsüz ketdi. Türtünüktep şürdüdü tirşilikde, ahir etin oylamay, muңsuz ketdi. Belkim köşbes köngülden, közden ketdi. Jürt aytkan жылы жұмсақ сөзбен ketdi. Ata abroy, mal mülük jinap edi. Bäri galyp, qos qulaş gözben ketdi. Jayaw ketdi. Kölügün menbey ketdi. Medalyanyň birinde ilmey ketdi. Münkir nängir qoýatyn üç sıraqdan eň bolmasa biregin bilmey ketdi. Altın basın Allah'a imey ketdi. Şarigattyň şartlaryny süýmey ketdi. Tım bolmasa jumada Rabbisi üçün jay namazga maňdaýy timey ketdi. Buyruguna Täňirdiň könbey ketdi. Körden soňgy ömürge senbey ketdi. Kökreginin Darwin men Lenin jakkan ateistik alawy sönbey ketdi. Külüp gelgen küneden kaşbay ketdi. Molda aytkan sözge kulak asbay ketdi. Qos dünýelik baxtben kavuşturar Kur'an Kerim paragyn aşbay ketdi. Jüregine siňirmey iman nurun, igiliksiz galymdan jigan bilim tirisinde terk etken ayatlardy jatır oğan bağışlap iman bulundu. Ne payda?